Bu bir düzgün bar. Şu gürrüňi aýdaýyn soň gürrüňi tökedeýin. Her kim şu düzgüne gelse, dünýesi ahyrada abat. Allah şuny wada beripdir. Her kim şu düzgün bilen bolmasa, şu dünýede kynçylyk, o dünýede kynçylyk. O-da näme? Är-heleý bolup ýaşamaly-da. Ýaşamaklykda bir düzgüne biz baş eňeýli. O-da näme? Din. Din näme diýipdir? Saçyňy kesmelimi, kesmeli dälmi? Saçyňa reňk gurmalymy, gurmaly dälmi? Gaşyňy almalymy, almaly dälmi? Sakgal göbermeli, göbermeli dälmi? Hä, şoňa meňzeş haýsy bir zatda, haýsy bir zat. Din näme diýýär? Diniň aýdanyna görä bolmaklyk. Nagadyr hanabada-da wallahi ýerine şol adamlaň kafir geçjegine äslen gürrüň ýok. Şu günde biri deň boldy. Ýöne şol adamlaň kafir geçjegine gürrüň ýok. Ahun aga men näme diýin, şu gün biri deň boldy. Nenem güne dört tarap dawalaşýar sakgalymyň üstüne diýýär. Günde dawa diýýär. Öýlenigini baba, näne, indi aýalymyň gürrüňi ýok diýýär-hä. Nenem dawalaşdy. Sakgala at dakyp, sakgala bir zat diýip, nädip gezipýäň şuny, şu tüýi sen näme etjek, ýene bir zat etjek, ýok, ýok zatlar aýdyp, wallahi ýerine, şul adamlar musulman däl. Düşýäňmi? Ol adam eke sakgala at dakýarlar, sakgala barmak çomaltýarlar, şuny teleke görýärler, ol adamlar musulman däl dost. Bu taýda dünýede adam musulman ki, demek kafir geçermika, geçmezmika diýmek. Hudaý Taala Kuranda näme diýýär? Wal munafikune wal munafikat ba'duhum min ba'd. Wal munafikune wal munafikat erkek munafyklar, zenana munafyklar. Munafyk diýenler näme? Içi kafir, daşyndan men musulman diýmek diýdi. Içinden ynananak, içinden dogry iman ýok. Ýöne bärden men musulman diýýär. Näme diýip, näme etýär diýýär. Wal munafikune wal munafikat erkek munafyklar, zenana munafyklar Ba'duhum min ba'd, bazylar bazysyna meňzeş, näme etýärler? Ýa'murune bil munkar, telekä buýurýarlar diýýär. Dogry, şerigata ters buýurýar. Ene bolup, dogruja sakgalyňy aýyr diýip dur. Ene bolup, näme etýär? Hejaba at dakýar. Ene bolup, mährem-namährem at dakýar. Wal munafikune wal munafikat ba'duhum min ba'd, etýän işleri näme? Ýa'murune bil munkar, şerigata ters buýurýarlar diýýär. Ondan soňram, Ve ýenhewne anil ma'ruf, gawdan-da gaýtarýarlar diýýär täze. Özi gaw edenak, bir gaw etjek bolsa, şo bilen tarap diýýär. Ondan soňram näme? Ve ýekbizune eýdiýehum, her bir haýyrdan külden saklanygly, halka görä, ile görä bolmaly diýip diýýär. Allah Taala näme diýýär? Nesullah, olar Allany ýatdan çykarygly, Allah-da bulary külden ýatdan çykarygly. We ebedi şol adamlaryň jaýy jähennem diýipdir. Gürrüňden çykmaýyn, musulman doganlarym göze, eger dogry ýaşajak bolsak, är-heleý arada gürrüň bolýa, etmeli, etmeli-dä, geýmeli, geýmeli-dä, barmaly, barmaly-dä. He, hemme zadyň kanun düzgüni belli, yslam näme diýipdir? Kuran näme diýipdir? Amma Allah saňa wada beripdir. Sen bolsaň gör, günäňiň düzelişini gör sen. Wa men ýa'mel salihan, Allaň wadasy. Ta kyýamy kyýamat çenli şeýle, şu üýtgemeýär. Allah Tagalaň sözi üýtgemeýär, kim üýtgemeli? Biz üýtgemeli ýaly. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min, Her bir erkek zenany ki, eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa, näme etjek ýa Allah? Jennete saljakmy? Jennetden öňçe şu dünýäň jennetine saljak diýipdir. Jennetden öňçe şu dünýede gönendirjek diýipdir. Näme etjek ýa Allah? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe, Hetmin, hetmin şu dünýede arassa ýaşaýyş berjek diýipdir musulman dogan. Kime? Hudaý bilen pygambere ýaşan adama. O behterin nusga är-heleý bolup ýaşamaklykdaki hemişe hoşluk bolsun, arada narahaty-da bolsa, kynçylykda bolsa, bozgunlykda bolsa ýeňiljek tawusyn näme? Yslamyň, Kuranyň düzgüni, ine Kuran şeý diýip duran, bes, men musulman-da, men teslim, men Hudaý näme diýse men şony kabul diýip dursaň, arada dawa dörermi? Dawa hem dörese yrhat çykma hal bolýar dälmi? Emma o bir tarapy näme? Ve men a'rada an zikri, her kim Allah meni Allahyň şerigatyndan ýüz öwürse diýýär. Haýsy bir zadynda, gaş almasynda, sakgal goýmasynlygynda, hejabynda, mähreminde, namähreminde, halal iýmesinde, teleki gözlemesizliginde, teleki zat gulak asmaklygynda, haýsy bir zadynda. Allah Taala näme diýýär? Ve men a'rada an zikri, her kim meni Allahyň şerigatyna ters durasyn diýipdir. Näme etjek ýa Allah? Fe inne lehu ma'işeten zanke, Bişek şoň zendigisi daraň direň bolar diýipdir. Perişanlygy döretýär. Kim döretýär? Hudaý döretýär. Näme üçin? Biziň bolup berşimize görä. Ve nahşuruhu ýewmel kyýamati a'ma. Erte kyýamat gününe gopanda kör gopýar diýýär, bilýäňmi? Kör gopýar diýip. Ýa Allah, lime lime haşarteni a'ma? Näme ýa Allah, kör kör gopardyň? O dünýede gözüm bardy, Allah taala aýtjak, hä sen haky görmekden kör bolduň diýip aýtýar. Onsoň şo taýdan behterin nusga, behterin bir düzgün Hem dünýe hem ahyradyň är-heleýlik bolsun haýsy bir ýaşaýyşda. Gawy zat näme? Hudaý Tagala bilen pygambarymyzyň aýdany. We şol düzgün orta gelenden soňram bar ahym, hiç bir kynçylyk ýok arada. We şo arada ýene bir zady öwrenmeli ýöne. Bir zady öwrenmeli, Hudaý bilen pygambere görä bolaňda-da. Men ýalňyşaýanda, Hudaý şeý diýýärmika diýip, ýa nebsime görä gidip, men erkek adam bolup aýalyma bagyşla diýmäni öwrenmeli. Şony men başarmasam, men gorkak bolýan. Gorkak adam şol. Bir adam iki öz yştybasyny boýun alyp, bagyşla diýmekligi başarmasa, şol yştyba, şol wagt gorkak adam şol. Bagyşla diýmeklik hetmin gerekli bir-biriňe. Heleý ýalňyşsa, erkege mäzret gaý etsin, men bagyşla diýsin. Är-heleýiň urşy, näme diýýär türkmen? Ýazyň günüň ýagyşy diýipdir. Ýazyň günüň ýagyşy-da näme, ýagyş ýagýar ýazyň güni. Bir otda bar ahym bulut gelýär, bir otda ýyldyrym çakýar, bir otda ýel gelýär, bir otda elde näme ýagyn ýagyp dur. Är-heleýiň urşy forum haçan, eger ýaňky suratynda bolsa, ýalňyşypdyr-da bir wagtda bir ýalňyşan ýerinde näme etmeli? Boýun almaly, sen palanjan, men bagyşla diýip aýtmaklyk. Alla sen bize towfyk.